Mikrofonunu Gurban Nazar ediýär. Seher turup siýlüdüňe dünýäni. Seher turup siýlüdüňe çağaňy. Päkliginde bolup bilseň şonça bol. Sen sanama gara taçyň agyny. Sen sagaman örenüňe monça bol. Bir hemmämiz şatlyk üçin dogurluk, şoň üçin geçip ine şunça ýol. Şat günleriň bolmanyna gaýnanma. Şat günleriň bolunna monça bol. Goňşyňy gowdgama gösmeden goňşyň, goý ösmeden sen ölçerme oduňy. Ayaklaryň äçek, ädimin ädir. Görüşlerim görür görjek zadyny. Seher turup siýlüdüňe dünýäni, giňliginde bolup bilseň şonça bol. Bu dünýäňe mahsus ähli zatlaryň senden sowlup geçmeýänine monça bol. Erwet bu bağlar geçti deňden, bu ýagyşlar seniň üçin ýagmasa, bagy iki ýana bulany tupan, zerur çygy ýüzleriňe degmese, gyýhularyp kesip gitse deňden, ördeklerin ýyllar kimin hatary, seni gowgamasa beýik ýaşaýsyň. Çözülen hem çözülmedik mataly. Şoň üçinem siýlüdüňe dünýäni, özüň hakda, goňşyň hakda pikir et. Bu dünýäge mahsus ähli zatlaryň senden sowlup geçmeýänine şükür et.